Bismillahirrahmanirrahim. Mähbubymyz, Halykymyz, Mälikimiz, hakyky dostumyz bolan, Eýämiz bolan Allah Tebäreke we Taalaň ýagşy atlarynyň gürrüňi musulman doganlar. 65-lenji ady El-Wajid Jelle Jelaluh. Ýagny El-Wajid diýdigi bir zat ike islän zadyna ýetişýär. Halan zady bolýa, hemme zady başarýa. Hudaý Taala hemme zady tapýa, hemme zat Hudaý Taalaň ýanynda, Hudaý Taalaň Hudaý Taaladan gaýryla fakyt. Ýagny hiç zada ýok, barja zady-da Hudaý Taaladan-da. Näjele zendegimize getirmeli? Wagty bildik, hemme zat Hudaý Taalaň ýanynda, beýleki adamlaň ýanynda zat ýok. Ýagny biziň ulukhan etmeli işimiz musulman doganlar şo Hudaý Taalany zendigimize getirmeli. Ulamaly bir owadan gürrüň aýtýar. Iza kanallahu ma'ana femen aleýna we iza kanallahu aleýna femen ma'ana. Hudaý sen bilen boldy dämi? Kim seň eleýhiňe bolup biljek? Emme Hudaý saňa gahary gelipde seň eleýhiňe bolsa, kim seň peýdaňa gymyldap biljek? Dünýäden hiç bir zadyň ýok bolsun. Ertir turaňda Hudaý Tagalaň ady bilen turýaň, işe gideňde Bismillah diýip gitýäň. Gije ýatjak bolaňda Hudaý Tagala bilen Hudaý Tagalaň ady bilen ýatýaň. Tamamy ýagdaýlaňda Hudaý Tagalaň fikrinde bolsaň, ýagny hemme zat seňki. Hudaýy tapdyň, dünýäň-de saadaty sende, gabryň-da ýagty, kyýamatyň-da saadaty sende-dä musulman dogan. Bu adyň-da hasyýetyndan Haýsy adam taam iýip otyka arasynda Ýa Wajid, Ýa Wajid diýse, Hudaý Tebärek we Taala şo iýen taamynyň gudratyny, güýjüni şoň bedenine peýda edip-de siňdirer diýip aýtýar ulemalar. Hudaý Tebärek we Taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmämize bu dünýede abraý, ahyrdinde iman, ahyretde behişdi jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.